Arkayın yerine geçip oturayın. Hayır. Oturun, şu tayda oturayın. Gayrat edin. İzaklara görünün oğa. Sizin ehlinizden haş ediyetli kölüne 20'de geçip oturuyat. Bir elide adamlar 20'de geçip oturaylayın sizden haş dediyaz. Hemme mihmanlardan bir yekece haşımız var. İz oturan mihmanlarım arkayın yaşlan gözüllüğüne seyredip koğunup bilir yali. Ehli mihmanların öz yerlerine geçip oturmaklarını haş ediyaz. Hemme mihmanlardan haş, hemmeler yerlerine geçip oturuyorlar. Çağıcıklarından yanından mangadı haş ediyaz dedi mihmanlar. Ehliňizi hormatdan ornuňyza çagyrýas. Mümkin bolsa bir toý sahnamyzy boşatmasaňyz bilýäs, iň bolmaganda bir giň elde. Hemmeler geçip oturmalı, şu izakı oturan mihmanlara da görünür, yani hemmelen öde yerlerine geçip oturmaklarını haş ediyaz. Edil mihmanlar ýene orada haş edýäs. Şu yerde sağlanılan yanına kıyıp kardeşlerimiz olsun, mihmanlar olsun, sizin ehliňizden haş dediýän bir mehman olsa 20'de geçip oturaýlyň. Hormatly adamlar, mehman mehmanlar, restoran güzel ýartyldýas, midanşan aşalym. Mehmanlar, hemmeňizden ýene bir gede haş edýäs. Asya şaýny. Ey adamlar, qadardan kardeşler, yigitler, ağalar hemmeňden haş edýäs. Şu aýdym sulan sadanlaň durýan sahnasyny bir boşada aýsaňyz, hemmeňden haş edýäs. İngiliz diline daydık. Hemme mihmanlar öde yerlerine geçip oturuyorlar. Hormatly mehmanlar, hemmeňden haş edýäs. Şu sahna diňe aýdymçylar, sadanlar, toýuň alyp barşylar şu niýetlenen, şeýerde viza operatorlar arkaýynlykda ýazg etme mümkinçilikleri bar. Şoň üçin hormatly mehmanlar, aýdym sadary ýanglanýan wagtyny bir mümkin bolsa ählimiz toý sahnamyzda jem bolsa bir şahatdan bagtan etmäge dolu mümkinçilikler ödülse. Hemme kişi yerine geçip oturuyor, hayır, hemme mihmanlardan, ehli mihmanlar yerlerine geçip oturuyorlar. Mehriban aýdymçylar, hormatly mihmanlar, bir ýerine geçip oturaýyn, sizin ehliňizden haş dediýär. Hemmeler yerlerine geçip oturmalı, haş edýär. Hemme mihmanlar yerlerine geçip oturmalı ýa. Sigiler, dogonlar, haş, hemmeňizden yeriniňe geçip oturun, izaklara görnünok, çağalaňyzam ýanyňyza ýaňyz. Saziz pajasta, sit down please, sit down. Hemmeler yerlerine geçip oturýarlar, haş, hemmeňizden. Ey adamlar, ýene bir gedek ehliňizde ýatda diýäs. Hemmeňizde öz yerleriňizde çagyrýar sebebi bir ajaýyp toý tawgudyny. Neme? Mena marojny yiyecekmi diye durdu. Indi şu pırdotlara hemme mihmanlar tomoş edip biler ýaly, hemmeler yeriniňe geçip oturaýyn diýip bir nokta. Otamnokta. Nirde turoli? Hali men yerime şu takes oturaýyn. Hemmeler haýys, izaklara görnünok. Mehriban mehmanlar, sizin ehliňizden ýeriňize geçip oturmaňyzy ýene bir gezek sizden haş dediýän. Sağlaňyzy ýanyňdalyň. Hemme mihmanlar yerlerine geçip oturýarlar. Ey mehmanlar, hemmeňden haş edýär. Bir ýeriňize geçmeňiz haş edýär, toýdagnamyz düýünden boş edýär. Köp sag bolun, bir edide adamlar ýeriňize geçip oturaýyn, sizden haş dediýär. Ho, janyňyz sag bolsun. Köp sag bolun.